55-nji jelese Sirat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Peygamber aleyhisselamın ýaşaýşyndan, terjimeýi halyndan gürrüňimiz şol Jeňgi Bedriň tökenenine baragly. Jeňgi Bedr tökendi. Indi 70 däne kafyry Medinä garşy elin zadyny daňyp alyp barýarlar. O-da kim? Öz daýysy, öz dogany, öz doganoglany, öz gardaşy şu suratynda tutupdyrlar, alyp barýarlar. 70 neferdeki kafirlerden öldürdiler. Onda porsyp ýatan guýularyň içine ýaňky maslykdan oklap gaýtdylar. Da gelýärler Medinä, şu tada nagadar gürrüňler bolýar. Gürrüňimiz Jeňgi Bedriň gürrüňini syratdan aýtşym ýalak, Kurandan aýdasym geldi. Jeňgi Bedr, Jeňgi Uhud, Jeňgi Ahzab şu uruşlaryň hakynda Kuranda Allah tebarek we taala aýratyn aýatlary getiripdir. Bu gijede şol Jeňgi Bedriň hakynda Sure Enfalda şu başda şu tada bar ahim nägadar aýatlar şunuň hakynda gelip. Bir sual fıkhi-de bar. Sure-i Tobäni başlajak bolaňda, türkmenleň arasynda Euzu billahi minen nari we min şerril kuffari we min gadabil jebbari diýip aýtýandyrlar. Muhtelif hemmesi bir aýdanak. Fykhy taýdan şeýle Mowlana Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleyh Muarif Kuranda aýdypdyr. Bir adam sure Enfal okyp gelýär. Enfalyň indi näme bar? Tobe bar. Enfaldan geçseň toba garşy arada bismillah de gerekýär geçip gidibermeli diýipdir. Şu ikisi bir sura diýen gürrüň bar. Düşündirip bilýärmi? Sure Enfal okyp töketýäň, Sure Toba girdiňmi? Sure Toba, suraň Tobaň başynda bir suraň başynda Bismillahirrahmanirrahim bar-da. Biri geçip geçseň şo da Bismillahirrahmanirrahim diýmek gerek, şo da geçip gidamaly diýipdir. Emma bir adam Sure Tobany başdan başlaýar. Ýani owal Enfal tökülipdir, indi Sure Tobany başlapdy. Şo tada indi atly suratynda şu A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim bilen Bismillahirrahmanirrahim aýtmaly. Bir türkmen iliniň arasyndaky aýtýan gürrüň men muny gören ýerim ýok. Dogrusy işki şo suratynda näsdene şol zatlar aýtýarlar. Şo suratynda şol fykhy taýdan şo jüre şu. Indi gürrüň On bäşinji aýat Sureýe Enfala gelgili. Ýa eýýuhellezine amenu eý iman getiren adamlar iza laqitumullezine keferu zahfen kafirlerden bir köp jemaata garşy gelseňiz fela tuwalluhumul adbar arka bermäň gaçmaň diýipdir Hudaý Taala. Kafirler köp jemaat bolup öňüňden çykdym hawa gaçmaň diýipdir. وَمَنْ يُوَلِّهِمْ يَوْمَئِذٍ دُبُرَهُ إِلَّا مُتَحَرِّفًا لِقِتَالٍ أَوْ مُتَحَيِّزًا إِلَى فِئَةٍ Başga bir jamaata goşuljak bolup gaçsa bilýäňmi? Taktiki jeňgisi bar, başga bir jamaata goşuljak bolýar. Ýa şoňa meňzeş bir ýol oýnap eden işi bar. Şu onda aýby ýok, emma ýok, ýöne kafirligiň öňünde garşy durup zat gorkup gaçyp gaýtsa, Alla näme diýýär? Faqad ba'a bi gadabin minallah we ma'wahu jahannam we de la ilaha illallah Muhammed Resulullah diýen adamda kafirler bilen garşy dur. Şu meýdan jeňden gaçmaklyk şejer ulakan zat, Allah Taala men gazabym şoňa jaýy jähennem diýipdir. Ne gadar teleke zat diýär. Jähennem ne gadar teleke zat bilýän. Şu Namaz okaýamyzda, zikr edemizde, ohm kulli şey tesewwur barda insanda bilýäňmi? Tesewwurdan peýdalanmaly. Tesewwur, indi şu Kuranda cennet Hudaý tili öwýär-de bilýäňmi? Ala sururin mawzuna, ho ýap ýaşyl baglyk. Otada ýandak ýok, tiken ýok, zat ýok. Ýap ýaşyl baglyk. Ala sururin hele tagtlar, zatlar goýugly. Muttekine aleýha. Heleý erkek öz dogan gardaş imanly bilen garşy garşy mutakabilin garşy garşy otyrlar. Ýetufu aleýhim gül ýajak oglanlar wildanun muhalladun hemişe gül ýajak nowjawanlar daş-töweregine aýlanyp dur daýy näme gerek daýza näme gerek diýip. Bi ekwabi we abarik jennetiň küýzelerinden liwanlaryndan getirip-de şerapdan dolduryp getirip durlar. Içip içip la yusaddauna anha içen adamlaň Şu suratynda kellesi agyrmaýar diýýär. Ve la ýenzifun, akylyny elden bermeýärler. Miwe iýesiň gelýärmi? Ve fakiyetin mimma ýetehaýýerun, höwes eden miwaň. Et iýesiň gelýärmi? Ve lahmi taýrin, guşuň eti, mimma ýeştehun, hewes eden guşuň eti bar. Ve lahmi mimma ýeştehun, hewes eden etiň bar, keýik iýesiň gelýär, sugun iýesiň gelýär, her näme iýesiň gelýär. Ve lahmi taýrin mimma ýeştehun, ve hurun aýn, ak zenanalar, gözleri ahuwy, owadan zenanalar, kemsälil lu'lu'il meknun, şu basyrylyp ýatan morwarit ýaly, şu forum jenneti Ýani tesewwur etmeli la. Az oky Kuran gawat oky. Namaz az oky gawat oky. Ýa rukuwa gideňde, sejdä gideňde jaýly jaýly gawat oky. Elhamdülillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki ýewmiddin. Adat ýüzünden gitme namazyňda. Alhamdany aýtmakaň zehniňde Allah Taala öwmekdigi. Ýogsa ýürekden bol şony aýt, osam aýt. Arrahmanirrahim ýürekden aýt, osam aýt. Öwrenişersiň, öňçäräk kyndyr. Ýa az oky, gaw oky ýöne. Tesewwurdan peýdalanmak. Jähennemiň hakynda jähennem Hudaý saklasyn. O eliň ýanmady ýa rahat. Oda girmeli şudur şuňa. Lawurdap duran oda bilýäňmi? Tetteli'u alel efide diýe. Daşa bir ýanýa, ýürek ýanýa diýe Hudaý Teala. Ýüregiňi ýakjak da ýani. Içerden ýürek ýanjak diýe bilýäňmi? Ugrundan gelip agyndan çykjak hafalar bilýäňmi? Ne gadar bir Allah Taalanyň gahry-gazaby güýçli da ýani. Gahry-gazaby beter güýçli bilýäňmi? Onuň şu taýdan içip bolýanym şoda gaty bir möhüm zat. Indi baraýly äsli gürrüňimize. Göze jihad Allaň ýolunda jihad etmeklik her musulmanyň ýüreginde bolmaly özi. Ýürekde şu kafirler bilen uruşmak, tüfeňleşip, gylyçlap, garşy-garşy uruşmak her musulmanyň ýüreginde bolmaly şo. Pygamber Aleyhisselam mübarek hadisi bar, Men mate we lem yagzu diýipdir. Her kim ölse jihad etmese diýýär-de. We lem yuhaddis bihi nefsuhu diýipdir. Ýürekden wah şu mende kafir diýen jamaat Hudaý Taalanyň şerigatyna tersleri ýördüp durlar görýäň hany. Ynsanlar betbagt edipdirler. Şolar bilen bir men-de uruşsam diýip ýüreginde höwäsi bolmasa, mate ala şu'betin minen nifak, munafykçylygyň bir böleginde ölügül diýýär-de. Şunda ýürekden şu bir şowk bizde bolmaly. Edip bilmeýäs dogry. Bu da Ýaňky awalky kitabymy ýazyp ýörkäm, bu tada Kötükde ahullaň birki jemaat tebligiň adamlary şu tada merkez jemaat tebligde şu tada Hajy Abdülwahab rahmetullahi wa diri wagtynda Hajy Abdülwahabdan soraldy diýip jemaat teblig az jemaat diýdi. Biz şu tada ka baka şu jemaat teblig 50 hektarynda ýer içinde otyrlar. Otam mana eý gansaň hini ýalak ol. Girip çykýan men ýitýän dogrusy giremde. Ha belli ýene bu tada palan bar, o tada demir bar, şeýdip tapýan. 18 müň nefer adam bar şurada. 18 müň nefer her günde 120, 130 jamaat gitýär. Musulmanlaryň üstüne kafirlaryň üstüne berýärler. Otam şony Hajy Abdulwahab rahmetullahi sorapdyr şo wagt. Hajy sahab iň heme jamaat tebligileri bar, iň heme haçan jihad etmeli Amerika bilen, zat bilen. Onda diýipdir ol, biziň elimizden gelip duran işi diýipdir. Belki Hudaý Taala oňa-da bir edermen adamlar tapsyn diýipdir diýdi. Bir bolýa elinden gelýän etmeklik, elinden gelmän duran zatlar bar, emma etmeli zatlar bar. Olara garşy durmaly, aý o gerekge, bu gerekge, hemmesi gerek. O da Allah Taalanyň hökmi. Kurany öwretmeklik de Allah Taalanyň hökmi. Ahunyň sarfyny öwretmeklik de şerigatyň bir söýýän zady. Her din ugurda her bir zähmet bolsun, Şuň hemmesi el-ele birigip, diýanaty öwürmeklik gerek. Onsoň şo taýdan diýanat ugurda haýsy zady edip ýäs, şoňa şükür edip, edip bilmän ýerlerimize doga edip, has-da jahadyň hakynda ýürekde höwes bolmaly. Şu ýehudlar bilen, mesihiler bilen biz-de bir Garşy-garşy durup-da uruşmaklyk ýürekde höwes bolmaly. Indi ulakan zatlar jihad, ýani öle şehidiň sogaby şejere göýeňde Pygamber sallallahu men gawarýan öldürileýin, direldileýin. Ýa bolmasa meni öldürsünler diýdi. Ýene, ýa ýene öldürileýin diýdi. Şu gadar şehidiň sogaby kän. Emma bu tarapdan näme? Günäsi-de ulakan-da, meýdan jeňden gaçyp gaýtmaklyk, o-da ulakan zat ýani. Osam 21-nji aýat, 22-nji aýatda Allah tebarek we taala ştada öldürýän adamlara aýdypdyr. Kim öldürýärler? Pygamberleri öldürýärler diýip. Innellezine yekfuruna bi ayatillah bişek olar ki Allah Taalanyň hökümlerine kafir bolýarlar. We yaqtuluna nebiyyine bi gayri hak. Pygamberleri nahak öldürýärler. Ýani öldürdi bilip durlar pygamberligini. Etýän işiň nahaklygyny bilip durlar, ýene öldürýärler diýip. Gürrüň şundan soňramdan. Ve yaqtulunellezine ya'muruna bil qisti minen nas adamlardan nagadarlar bar, şerigat ugrunda tebliğ etýärler, dogry Allah Taalanyň aýdanyny aýtýarlar, Yslamyň aýtýanyny aýtýarlar, şol adamlary öldürýärler diýýär. Febeşşirhum bi'azabin alim ulukan azap bar şolara diýýär. Şoňa Hudaý Taala aýdypdy, Şerigat ugurda zähmet çekip gelen ulama bolsun, her bir jemaat bolsun, çyn Kurana sünnete mutabyk zähmet çekip gelenleň öňüne daş oklap şolary öldürýän adam, bilýäňmi, Hudaý Tagala ulaikellezine habitat a'maluhum, dünýä ahyretde hemme eden sogaplary şolaň batyl diýipdir, bilýäňmi? Onuň şu taýdan bar ahim, käratda başaraňa etýänlere daş oklamaly däldir. Goý etýän etsin. Başarsaňa kömekçi bol, başarmasaň el fitnetu eşeddu minel katl diýýär Hudaý Taala. Fitne diýenler näme? Adamlar dinden öwürmek. Özi edenak bahyl. Meň üstümden bolmaly diýýär. Biziň üstümizden bolmaly diýýär, bilýäňmi? Haýsy bir suratynda hak aýdyp beren ulamalaryň öwüne aýlanypda şol adamlary şordan gaçyrmaklyk öldürmeden-de güýçli ýaly. Habitat a'maluhum fid dunýa wal ahire gerekli. Dünýä ahyretde hemme amallarymyzy batyl etjek diýýär Hudaý hakykatyn. Onda meni-de bir zat bar. Sogap bata sogap bada. Hoşlukda sogap etmeklik, gawlukda sogap etmeklik ol bir aýratyn bir zat. Kynçylykda sogap etmeklik, kynçylykda tebliğ etmeklik o beter kyn zat diýýär. Nebi Aleyhisselamyň mübarek hadysynda gelýär, bir gün Pygamber Hudaý diýipdir. Sahabalar otyrlar. Bir zaman boljak diýipdir, meň ummatymdan size berlen sogapdan, sahabalara diýýär-de, size berlen sogapdan 50 barabar şol geljekdäki ummatymdaky adamlara beriljek diýipdir. On sahabalar biraz aralarynda gürrüň edipdirler. Pygamber ýalňyşdy, pygamber ýalňyş diýmän durupdyrlar. Ýa pygamber näme diýipdir? Siz sahabalara berlen sogapdan Bir wagt boljak meň ummatymdan adamlar dine zähmet çekjekler, 50 barabar sogap size berilenden olara beriljek diýipdir. Oň sahabaň birisi ýa Resulallah, bize beriljekmi, olara olara beriljek diýipdir. Olara beriljek diýipdir şonda. O näme üçin olar meni gören ady ýok diýipdir-de. Biz pygamber gören adymyz ýok, daýy adymyz ýok. Aýtjak bolýanym, şu taýdan sogap da güýçli, kynçylygy-da kän, padaşy-da kän ýaly. O şu taýdan gaýda durmaly däl ýaly, bilýäňmi? Düýn jawan oglanlaryň biri Olsun, ben ataşda otur olsun. Berekella. Ay men ýadadym indi diýdi. Türkmen milleti aýtmak bilen dogrulanmaýar diýdi. Jawan oglanlaryň biri, jawan ýani garasy oglana. Ýöne dili bar oglan zähmet çekýär-de. Nukle kenar çekipdir. Men aslan aýtjak ýa, diýjek ýa, aýtdym diýdim peýdasy ýok. Men diýdim sen ulakan ýalňyşyň şu diýdim. Aýtmak diýmek Kimden çüri? Ola özüňden çüri. Men şu jelese goýupdym, özümden çüri. Men şu zähmet çekmesem, Hudaý Teala Kuranda maňa lanat bar başyňa diýipdir. Ýogsa özüňden çürim, zähmet halkdan çürimde, iýmek özüňden çürim, içmek de özüňden çürim, geýmek de özüňden çürim, ýatmak da özüňden çürim, näme etseň özüňden çürim. Ony başga musulman doganyň peýdalanýar, ol aýra gürrüň. Sen iki kelasy Kuran goýup durdyň, sen iki kelasy sarf goýup durdyň, sen iki tebligat gezip ýatyň, sen iki itam jelesäňki mejmua açyp durdyň. Her kim her iş etýär, kimden çürim? In ahsantum, ahsantum li anfusikum. Hudaý Taala özüňden çürim etýäňiz diýýär-de. Biz aýtdy türkmen, türkmen dogrulanmaklygyny üçin zähmet çekýär. Türkmen dogrulanmaýar, türkmen kefe gulak asmaýar diýip göwräň çekmeklik Bilýäňmi, şi başa azap gelmegine sebäp, bilýäňmi? Başa azap gelmegine sebäp. Öňläçik bir maňa ahulynyň biri, aý menem mantagadan gitjek diýdi. Men Ýunus pygamberyň köki bolarmy sen hem bolup ýörsüň diýdim. O näçe diýdi? Men Ýunus aleyhisselam aýtdy, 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 gulak asmady. Ahyr gahar gelip bu çykyp gitdi. Pygamberçiligiň düzgüninde, kanunynda pygamber aýtmaly, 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 kabul etmeýän Hudaý tarapdan wahyý gelýär. Indi bular kabul etmeýär. Sen iman getiren adamlar Alla gitýänçä sabyr etmeli la. Ýunus aleyhisselam sabyr etmän gowy çykyp gidipdir. Allah Taala ony o balyň garnyna oklady 40 günläp bilýäň. Rabbi la ilaha illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Men zalymlardan boldum. Näme diýdi şoň bilýäňmi? Sen aýdanyňa gulak asman, ýani sen hökmüňe göz eşmän çykyp gaýdan-da. Men diýdim Ýunus pygamberyň köki bolarmy sen oňa diýdim. Goýup gitjek diýip aýtýaň, nirä gitjek sen diýdim. Niräk baryp zähmet çekseň, şu kep bar, şu gürrüň bar-da, he? Niräk barsaň şu bar-da, şeý dälmi? Oňşa taýdan, ýani hemmejigimiziň din ugrunda zähmet çekmek ahunyň wezipesi däl. Pygamber Hudaý näme diýýär? Men lem ýa'mur bil ma'ruf. Meň ummatym haýsy bir adam ýagşa çagyrmasa, we lem ýenha anil munker, telekeden gaýtarmasa, feleýse minne, biziň ummatymyzdan däl diýipdir Pygamber Hudaý. Hetmin ýagşa çagyrmaklyk biziň wezipemiz. Gulak assa 5, gulak asmasa 15 aňyrsynda goýsun. Biz Hudaý üçin aýtmaly. Ashab-y Mahin gürrüň berýär Kuranda. Ashab-y Mahi. Wes'elhum anil qarýetilleti kânet hâziretel bahr iz ýa'dûne fis-sebti iz te'tîhim hitanuhum ýewme sebtihim şurra'a. Derýa kenarda bir jemaat ýaşaýar. Olam Allah Taala ola diýenini etmeýärler. Olam Hudaý Taala imtihan etýär. Ýedi günüň altysynda, alty günde balyk tutmak hakyňyz bar. Ýewme sebt, meger şenbe gün. Şenbe gün tutmaly däden. Belki ýeri içinde tapylsa tapylypdyr. Ýani şenbe gün Lap lakyrdyklap dur diýe balyklaň özleri. Imtihan da indi. Günäň özi şu bollugyny imtihan etýär adamy. Otam bula ýol oýnapdyrlar. Bärden derýa çagarýarlar tamam derýaň kenarlaryna. Otam suwdan doldurýarlar bär küwürleri. Şenbe güni derýaň aşyn akar goýberýärler diýdi azajyk. Balyk zat da akara gaýtýar-da. Şu şirje urup doldy dolaýan ha. Otam şo millet şol işiň hakynda üç jamaat bolupdyrlar. Bir jamata ýaňky şoför yssahyry bejerip, ýol oýnap balyk tutupdyrlar-da. Biz indi hemmesine balyk diýýäris. Aşak bakala, ho, ulakan tirana balyk diýerler bular. Bir jamatda, eý, beýtmäň, Hudaýdan gorkuň, ne sen kimi alajak bolýaň, Hudaý alajak bolýaň sen. Hudaý ta tutma diýip dur, sen eliň bilen tutaňda näme, ýol oýnap tutaňda näme? Bir jamata aýdyp diýipdirler. O bir jamat näme? Ol aý, el çeksen aýt, aýdanyňa peýdasy ýok, el çek diýipdirler, bilýäňmi? Ve iz qalet ummetun minhum lime ta'izuna kawmen illa lime ta'izun wagyzdan gelýär-de. Ne wagyz berýärsiňiz? Kawmen illa bir kawmi ki muhlikum. O kebe gulagyna sanak bula diýipdir. Ne sen şura gürrüň berýäňiz diýipdir bilýäňmi? Olar näme diýýär? Galu aýtýarlar indi. Etýärler edip ýerler günäni. Hä? Aýtýanlar-da bar, aý, el çeksene diýip berenler-de bar. Aýtýanlar näme diýdi diýýär. Galu magziratan ila rabbikum siziň Rabbyňyz Allahyň ýanynda bir uzur ýa-Allah, biz aýtdyk. Wa la'allahum ýettekun. Belki gorkarsyňlar diýipdir-de, bilýäňmi? Om Allah Taala azap indirýär şolaň ýaşlaryny maýmyn etýär. We şolaň ýaşulularyny doňuz edipdir. Üç günden soňram-da külen ölýärler. Sahabaň biri sorapdyr, Ýa Resulallah, şu maýmynlar şolaň neslindenmi? Onda Pygamberimiz memsuh, ýagny mesh bolan adamlaň nesli ýok diýipdir. Üç günden soňra bular ölýärler, bular Allahdan başga ýaradanlary. Köp müfessirler näme diýýärler bilýäňmi? Şu üç jemaatdan şol edelle bilen, aý maňa näme diýip keplemäli heläk bolupdyrlar bilýäňmi? Allah razy bolsun diýip aýtmaklyk gerek ýani. Şundan hiç göwrä çekmeli wezipemiz de biziň. Saňa näme diýe, maňa jennet maňa, maňa wezipe. Olar her top aýtmaň ýoly bar, aýtmaň tertibi bar, näme forma aýtmaly, näme forma ony öwrenmeli bolar, bilýäňmi? Şu tertibi jemaat tebliğ bar, öz nowunda behterin jemaat şu. Eger bedgata goşulmasa ýöne, bilýäňmi? Bir binezir jemaat. Gitmeli, öwrenmeli, öňçe öz hotsalyň, eçer maşgalaň, daş töweregiňe zähmet çekmeli. Netije näme? Sogap. Millet gulak asar, millet ýola girer. Biziň elimizde däl ahim o. O Allah Taalaň elinde. Nebi aleyhisselam şi jeňge Ohudda 70 neferde şehit bolýar. Şonda Peygamber şol betdoga etmäge durýar, bilýäňmi? Allah tarapyndan aýat inýär, Leýsa leke minel emri şeý'un eý Peygamber Huda Betdoga etmez, hidaýetden seň elinde zat ýok diýipdir Hudaý Taala. Pygamberiň elinde kim hidaýet? Ki biz adamlar zähmet çekeýli, gulak asmasyn, olam biz sowuýaýly. Maksat o däki, maksat sogap gazanma. Ol indi Allah Taalaň elindäki zatda, ol biziň boýnumyza o däl ýani. Bu bir gürrüň adam. Onsoň şu taýdan şu zamanda eger dogry durup bilsek, näme sogaby beter kän. Sogaby beter kän. 50 barabar sogap bar ýani. O bir hadys bardyr, käbir üçin ters düşünýärler, ony aýdyp bereýin. Nebi aleyhisselam diýipdir, bir wagt boljak meň ummatymdan diýipdir sahabalaryna. Ondan dokuzsyny siz şu wagt etmeseňiz heläk bolýaňyz diýipdir. Sahabalar diýýär, diýanatdan sahabalara diýýär, ondan dokuzyny etmeseňiz siz heläk bolýaňyz diýip sahabalara. Emma bir wagt boljak diýipdir, keşele ondan birini etse-de diýipdir, nejat tapjak diýipdir. O kähli ondan bir onun namazy näme on böle amal onda hi. Zekatda bölme bolýar. Ýok. Emir märuf nehiz münkeriň gürrüňi. Ýagşa çagyp ýamandan gaýtarma eger bara on bölek bolsa, şoň bir bölegi näçe gün bolýar? Ýa bir bir aý bolsa, bir bölegi näçe üç gün bolýar da. Şu şu tertipleri şu tadan çykarypdyrlar bilýäňmi? Sen sur Allah ýöne oturyp aý aýda üç gün gideýin diýip zatlar ýok ala. Bu tertip gurupdyrlar Kurandan, sünnetden bilýäň. Oň şu taýdan Elimizden gelen mygdarça alada etmeklik gerek din. Hemmejeň wezipemiz ýani. Şu suratda. Ilk aýatynda şu ýaňky Jengi Bedriň gürrüňde felem taqtuluhum ýaňky Pygamber Hudaý şonda kafirler 1000 neferde garşy durýarlar. Sahabalarda atada du. Um Allah tebarek we taala şondan öwünçä aýaty gelýär ştada. Pygamberimiz gije diýişinde Allah Taala şu kafirleri az kök edipdir. Pygamberimiz diýişinde. 43-nji aýatda gelýär, "İz yurikahumullah fi manamika qalila." Pygamberimiz diýişi görýär, sahabala, ýa-ki kafirleri az kök edipdir Pygamberimiz diýişinde-de. Walaw arakahum kesiran lefeşiltum diýýär. Adamlar pygamber de pygamber emma o da bir insan da şo da bir ýürek kuwwat bolupdyr pygamberimize. Olam we yurikumuhum iz iltakaytum fi a'yunikum qalila. Meýdan jeňe girenlerinde Hudaý Taala näme etdi bilýäňmi? Kafirleri musulmanlaryň gözlerine az kök edipdir. Musulmanlar Hudaý Taala kafirleriň gözüne kän kök edipdir. Ýani gözüň de görmekde kim gelne? Allah Taala gelne de şeýdemi? Şu suratynda. Olam Şo taýda şo garşy duranlaryna Pygamber Hudaýdan şonda bir penje çäge alakanam bagşdan size garşy işaret etdim. Sep ýeýen kafirlere garşy. Şahatil wujuh diýer-de. Ýüzler betbagt bolsun diýen gürrüň. Ýaňky bir penje çäge şu müň neferiň hemmesiniň gözüne burnuna dolup heýwaý diýe heýwaý asgyryşyp asgyryşyp üsgürişip zat görmäni sahabalar şonda girip öldürmän durýarlar bilýäňmi? Allah Taala şony Kuranda getiripdir. Felem taqtuluhum siz şolary öldüreňzak diýe. Walakinnallaha qatalahum hakykatyny kim öldürdi? Allah Taala öldürdi. Hudaý Taala şeýtmedik bolsa başarmaýardyňyz diýip aýtdy. Wa ma rameýte iz rameýte Muhammed Mustafa sen çägäni oklaňda sen oklaňak. Walakinnallaha rama Allah Taala oklady. Waliyebliyel mu'minine minhu bala'an hasana innallaha semi'un alim. Muňa näme diýerler? Mujize diýilýär, bilýäňmi? Mujize diýip näme diýerler? Akyldan bir, göňde bir zatlar bar. Oň şoň fer'i näme? Şoň fer'i keramat. Ki biziň aramyzda şo türkmen idarasynda keramat ygtyýary diýip başagaý bolup berdi. Keramat ygtyýary diýerler. Ýöne welileň zatlaryň ygtyýary bar keramat etmekligine diýerler. O öňräkde kän bäs boldy şoň hakynda. Men-ä diýdim, a iki aý size forsat diýdim. Şu dünýede weli diýýäniň bolsa çagyryň diýdim. Bir beýigräge çykaýly diýdim, hemme kişi görüp dursun, keramatyny kökesin diýdim. Biz-de görjek diýdim. Hiç kim getirip başarmady welilerini. Ynsanyň elinde bolsa, o gazda iberem ol şu wagt. Şeýdemi? Keramat diýerler, ýykan ýymran etmeklik da. O gazda ibermeli rahatçykdy näme? Ýehudiler bir başyna gyryp ýatyrlar, welileň elinde bolýar musa. Mujize pygamberiň elinde däl. Sure-i Esra'da gelýär, 90-njy aýatyndan beýle. Wa qalu lan nu'mina. Kafirler näme diýip Hudaý sen mujize isleýärler. Saňa biz iman getirmeýäris. Näme etmeli onda? Hatta tafjura lana minel ardy yanbu'a. Ýerden çeşme çykar diýerler. Ýer çogup çyksyn da pygamberlik üçin bor diýipdir. Ýogsam men kabul etmeýän. Ew tekune leke jennetun min nahilin we inab hurma bag, engur bagdan hem diýipdir, bagyň bolsun diýipdir. Fetufejjirul enhara fetufejjiral enhar. Aralarynda suw aksyn diýipdir. Şeýdeniň görsek biz iman getirýär. Ew tusqitas semaa kema zaamte aleyna. Şu aýtşyň ýaly Hudaý size depeden asmany indirer diýýäň-a, şu asman bize bölek bolup gaçsyn diýipdirler. Ýogsam biz getirmeýäris. Iman getir, ew te'tiye billah. Ýok, Hudaý Taala getir bize diýipdirler. Hudaý bar diýen, Hudaý köket bize diýipdirler-de. Adam ne kadar akmak bolma, Hudaýy görmek diýip ezap etýär bilýän. Ol okardak ýylan görseň sen ýüregiň ýaryljak bolýar. He, şeý. Aýak gola çykyp barýarkaň öňüne şeşeli möý çyksa bar, hene. Dodaklaň bar ýogy çyklar. Bilýäňmi? Palany 2 metr diýýär, şeýläp gözleýän 2 metr adamy. Hud Allah Celle Celaluhu binahaýat zat. Zatyky bimesal. Ony insan haçan görüp başarmaly ahy. Ynsanda takat barmy şony görmeklige bilýäň. Ozam şeý diýerler de ahyrda Pygamber Hudaý Hudaý senden kul aýt şolara Subhane Rabbi meniň Rabbim Allah pak. Hel kuntu illa beşer rasule men Hudaýdan iberen pygamber diýen meger diýer-de. Mene pygamber Hudaý tarapdan Yani ygtyýarym ýok men mujize getirmeklige diýýär. Bilýän, men elimde däl ki zat däl. Hal kuntu illa başar rasula men Hudaýyň iberen pygamber däl meger diýýär. Hudaý Taala meni iberdi. Allah irade etse men başaryn, ýogsa men başarmaýan diýdi. Ya sure En'amyň 35-nji aýatynda awdarrak gelýär. Ve in kana kabura aleyke i'radum ey Muhammed Mustafa. Eger şu kafirleň senden ýüz öwrel, ýüz öwürmeklige agyr gelýän bolsa, fe in istata'te ey Muhammed Mustafa başarýan bolsaň, en temtagiye nefekan fil ard. Ýer deş diýipdir, tonel gurdy ýa-da ýerden. Ew sullemen fis sema, ýa asmana nerdiwan tikdi diýipdir, göňe çyk diýe. Fete'tihum bi aýe, mujize getirip getirýän bolsaň diýipdir. Pygamber getirip başarmaýardy, şeýdem. Oň şu taýdan aýtjak bolýanym, şu gürrüň seni kän agram berýändirler. Molana Harun Jedgal şoň hakynda arabi dilde bir gowy kitap ýazdy. Ähli sünnetiň Hanefi mezhep ulamalaryndan ki keramat ygtyýary däldiginiň hakynda. Bu gürrüňde bular näme yzarlaýar? Bilýän o keramat ygtyýary diýende näme bolýar? Şu ölüleri çagyrtjak bolýarlar bu bize. Şuna ol gaýgylar şu iş. Öňde biri tebliğ edip durka, Hudaýdan, pygamberden, Allahdan öw oturan bolmaly. Oňam bir turakanam siz şu ölüleri çagyrmaly diýýäňmi diýmeli diýýäňmi diýen ha. O da diýipdir, berýän o çagyrar diýipdir. O pitneň yzynda da bilýäňmi, gara şu jamaty kowdurjak-da. Ölüni çagyrma hakynda näme diýýäňiz? Ölüden zat dileme hakynda näme diýýäňiz diýipdir turakanam. O da berýän o dilaga diýipdir o da. O da bir jogap özüne onda bilýäňmi? O tada jedelleşip onuň gürrüň yzynda da, ol hakyň yzynda da bilýäňmi? Ýalňyş gürrüň şo gürrüň, gaty ýalňyş. Hop, yzyna baraýly. Zalikum we ennallaha muhinu keýdil kafirin. Bolan işi diýýär Hudaý Taala. We ennallaha muhinu keýdil kafirin. Allah Taala kafirleň etýän hilelerini sos etýän şo diýýär-de. Ýani diniň hafyzy bizde. Diniň hafyzy Allah Taala. Yslamyň hafyzy bizde. Kuranyň hafyzy bizde. Kafirlere hakyky garşy durýan bizde. Näme eken? Ve ennallaha muhinu keydil kafirin. Kafirlerin eden hilelerini sos etýän kim Allah tebarek ve taala. Kafirler geldiler güýji çykardylar. Şu bilen kän fesat da ýaýratdylar. Emma özlerinde fesatlyk belli boldy. Olar hile döretdiler bu ýoldan. O tarapdan näme nämelik belli boldy. Hudaý şu şu çykdy ýok. Bizi külen Allah bermiş kafirler bilýän. Külen mara hem YouTube bilen, Facebook bilen, bir zat bilen kafirler Allah bermiş bizleri. Bizde habarymyz ýokdy, näme bilemzok-da, bilýäňmi? Filistiniň taryhyndan biziň hiç haýsymyz habarymyz ýok. Ýehudyň häkisinden, bularyň eden hilelerinden hiç zatdan habarymyz ýokmuşdyk. Elhamdülillah şular möjejik çykdy. Indi her kim öz elinde, hemme kişiniň habary boldy, bilýäň? Gözümiz açyldy. Gözümiz açyldy, elhamdülillah we minne. Ilk aýaty, In testeftihu faqad ja'akumul feth. Bu aýat awal derse de geçdi. Ebu Jehl, Utbe, Şeýbe şu uly kollary Jeňgi Bedre gaýtmazdan öňçe baryp Käbeden ýabyşýarlar, Käbäň parçasyndan. Ýa Allah, her kim seň ýanyňda sylaglyrak bolsa, hormatlyrak bolsa, ýa Allah şoňa kömek et, şony nusrat et, şony medet et. Şeýle batyl, bilýäňmi? Öz batylynam hakmyka diýýär, bilýäňmi? Öz batylyny hakmyka diýýär. Oňam Allah Taala in testeftihu Fath talap etýärdiňiz. Kim hak bolsa piruz etýärdiňiz. Fakat ja'akumul fath. Ine piruzy geldi diýip görjek bolduňyz diýip. Wa in tantahu fa huwa hayrun lakum. Yza ursaňyz size gowy diýipdirler-de. Wa in ta'udu na'ud al size ursaňyz biz de urlarys diýýärler bilýäňmi? Inki ýaman ýer ştaşyň bize. Ýa wa in ta'udu na'ud. Biz Hudaý Taala Kuranda sure Esra'da gelýär, "Wa in udtum udna" diýýär. Size ursaňyz biz de urlarys diýipdir Hudaý Taala. Ýani öwrüpdir şo Hudaý pygamber şerigat diýip Biz eger şu ýolda kepden, gürrüňden gaçyp yza öwürsek, Hudaý Taala bizden ýüz öwürjek bilýäňmi? Oň şu taýdan näme dilemeli? Istigamat dilemeli. Uzak ýolda abi, bir gün iki günüň gürrüňi däl. Allah Taalaň özüne ýalbaryp gelmeli, istigamat dilemeklik gerek. Şu suratynda. Yzyndaky aýat, o da şuň hakynda. Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren erkekler, zenanalar, atiullaha we rasulahu, Allah bilen pygambaryň diýenini ediň. Ve la tewellaw anhu, ýüz öwürmäň şondan, ve entum tesma'un, halinki eşidýärsiňiz. Yzyndaky gürrüň möhümrak. Ve la tekunu, bolmaň, kellezine, ol erkek zenanlar ýaly, kalu, aýtdylar, semi'na, eşitdik, ve hum la yesma'un, halinki eşiden hakda diýýär-de. Eşitdik diýeli, eşiden hakda diýýär Hudaý. Şolar ýalak bolmaň, ýagny kabul etdik diýen amal eden hakda diýýär, bilýäňmi? Eşitdik diýip aýtýarlar diýä. Emma Bismillah. Ştada men. Ştada dur. Tefsirden aýtmasam gowrak bolar. Hawa, ştada şunu aýtýar wezi. Dikkat edin ştada. Kar mu'mini sadyk ines. Çyn hudaýlykly adamyň işi şi. Ki sarapa fermanbary Huda Resul başet. Huda bilen pygambere görä bolmaly imanly adam. Her kadr ahwal havadis Mujebi eraza we gerdet. Ýani ne gerdet? Her kynçylyklar şony yzyna öwürmeli diýe bilýän. Ha. Şol sokanany Hudada danese fezirofte kabul etdim diýip dursa, kabul etdim diýip de inälekip yza gaýtsaň, bezeban mi guýan ke şenidim, şeniden çemen aýdar, eşitdik diýip aýtýarlar diýe. Eşitmegiň manasy näme ki insan sokan rastla beşnebet, emma ne danet. Eşitýän düşünmese. Ýa bedanet we kabul ne kılar diýip bilýär kabul eden ak bilýärmi? O şu bir gaty bir teleke zat bilýärmi? Eşidip. düşünişmesek, eşidip amal etmesek. Onuň sada o ýahudileriň gürrüňini getiripdirler. Ýahudiler näme diýýär? Semi'na we asayna diýýärler-de. Musa pygamberiň aýtýan kepleriniň hakynda eşitdik, kabul etmedik diýipdirler olara. Müşrikany Mekke näme diýipdirler? Semi'na law neşâ'u lekulna misle hâzâ. Aýtýanyňy eşitdik, islesek biz şeýle Kuran getireris diýipdirler. Musulman näme diýmeli? Semi'na we ata'na diýmeli. Ýa Allah eşitdik, itaat etdik diýip, itaat etmek gerek ýani. Şu imanly adamyň ýani bolmaly ýagdaýy şu bilýäňmi? Kuranda Sure Maidede 41-nji aýatda gelýär. Ýa eýýuhar rasul eý pygamber la ýahzunke sen narahat etmesin ellezine ol erkek zenanlary ki ýusari'une fil kufr näşükürlikden ýaňa gitýärler, dinden çykmakdan ýaňa gitýärler kimlerden? Minellezine kalu ol bir erkek zenanlary ki aýtýarlar amanna bi afwahihim diller bilen iman bar diýip aýtýarlar we lem tu'min gulubuhum ýürekleri iman getirenak diýen Hudaý. Ol Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem barmyşdyk-da. Amenna, amenna ya Resulallah. Amenna bi efwahihim. Ýürekden iman bar diýip aýtýarlar. We lem tu'min kulubuhum. Ýüreklerinde ýöne iman ýok diýip diýip. Onuň şu taýdan we kafir bolmak haram zat. Kafire meňzeş bolmak da haram zat. Aýal ogullar bar. Kafir bolmak haram zat. Kafirin egin başyny geýmek de haram zat da. Fark etmeýär. Kafir bolmak haram zat. Kafire meňzeş toý tutmak da haram zat. Kafir bolmak haram zat da. Her bir zadyň toýuňda, ýasyňda kafire meňzeş bolmak da haram zat. Fark etmeýär. Siratymyzda, suratymyzda Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme görä bolmaklyga alada etmeklik gerek inşallah. O zaman Yzyndan ýene Hudaý Teala bir zatdan gorkupdyr. Wettaqu gorkuň fitneten ol bir azmaýyşdan la tusibennellezine zalemu minkum hassa. Sada terjime etjek bolsam, biriňiziň eden işi derekli galanyň başyna bela gelamasyn, şondan gorkuň diýýär Hudaý Teala, bilýäňmi? Wettaqu fitneten la tusibennellezine zalemu minkum hassa. Meni nowyň günäsi derekli başga adamlar tutulamasyn. Çebesa bolýa, biri günä etýä. Bir jemaat günä etýä, adamlar gaýtarmaýa. Adamlar zat diýmeýä, maňa näme diýä? Şolaň etýän işi derekli ýer titrýä, sel gelýä, başa bela gelýä. Näme etmeli? Aýdyp durmaly, diýip durmaly. Şahydy zende. Ýaňy ol bir ýer titredi ahy türkçe o Suriýe o şo wakalar. Haçan öten ýyl, öňki ýyl haçan? Arada. O şo tada Türkiýe bilen Suriýanyň arasynda bir däne oba bar, şäher. Ýa şäheriň ady ýadyňa düşse? He? Näme? Ataý. Ataý. Hawa. Şo tada Jemaat tebligi doganlaryň bir merkezi diýen ýaly aýtýan diýen zähmet çekýän ýeri. Galan töwerekdäki bolan zatlary şo wagtda eşitdik. Emma şol oba bolan zat ýokdy. Nämäň bereketine? Hadysda gelýär-de, wagty Allah tebarek we taala bir ýerik erady azap etýär diýe, on şo tada ýagşy açylyp ýamandan gaýtarýarlar bar diýe. Şolaň bereketine azap göterilýär. Şeýle möhüm zat şun pygamberler şuna jim gelipdir-de bilýäňmi? On şu taýdan biz şundan gorkmaly. Ki men bir iş edemde ehtimal bar men derekli obany tutuly tutamaly. Men hanabadam ýa bir mejmua fesat edip gezip ýördi şoňa zat diýmesek, şo derekli bitin mantaga bela gelse, gelamaly ýaly. Olaň günäsi näme? Olaň günäsi umumy şo aýtmasyzlygy. Näme? Şolaň aýtmasyzlygy ýaly. Onsoň şu taýdan inşallah taala şu zatlary gaýym durmaklyk gerek. Ahyrky gürrüň şu, ýa eýýühellezine amenu Allata iman getiren adamlar, idâ lakitum fi'aten Bir jamaata garşy dursaňyz diýdi, fesbutu, gaýym duruň diýýär-de. Wezkurullaha kesiren la'allakum tuflihun. Köpden köp Allah Taala ýatlaň, nejat taparsyňyz diýýän gürrüň. Ýani diýanat ugurda olara garşy çykýan bar-da saňa, ýani gaýym durmaklyk gerek. Bir adam bolsun, iki adam bolsun, on adam bolsun, nädip girip diýen diýen her ýerde bolupdyr, bilýäňmi? Her zamanda bolupdyr. O zatlardan gewräňi hakdan çekmelilerden ýani. Geň galmaly adam. Indi geçen jelsede aýtýan, tarap günä edip ýa utananak. Biz utandyrjak bolup başyna. Sanki oň özi utanmaly bilýäňmi? Bir adam şo ogurlyk edende ogrynça gitýär. Aga şerigata ters barýar özi. Ol utananak. Bir aýallygyň ýüzüni örtse, günä edip gezip ýedi. Ony utandyrýar bilýäňmi? Dogry beýlesi beýlellim bolmaly bilýäňmi? Oşada inşallah tawfyk bersin. Doga edeliň Hudaý Taala. Soňumyzy iman etsin. Hawa, bäşgünlük dünýedir-de, kime galypdyr, heý. Berlen noba, osam, haçan gaýtjagymyzda hiç belliligi ýok. Şaýtda şu gije gitdik bilýäň. Onsoň ulakan gaýgymyz imanymyz bolmaly. Eger ýüregimizdäki iman dogry iman bolsa, iki zat şonda bolmaly. Bir gapdaldan umyt, bir gapdaldan gorky. Dogry imanyň alamaty, bir gapdaldan Hudaý Tagala umydyň bar, bir gapdaldan-da gorkyň-da bar. Şu iki zat bolmaly. Nebi aleyhisselam diýipdir, haýsy bir imanly adam şu öljek wagtynda şu iki zat ýüreginde bolsa, Allah Tagala şoň gawarýan zadyny berip, şondan gorkýan zadyndan şony saklar diýipdir, bilýäňmi? Ha, onuň üçin hem Palany ölüpdir diýýär, şu ölümi çyndan ýatlamaklyk gerekdir, ýagny çyndan pikir etmeklik gerek. Gabrystana barmaklyga beter alada etmeklik gerek. Azyndan hepdede bir gün git. Bar gabrystana, özüň özüň bilen oýlan, özüň özüňe keple, bilýäňmi? Göreňde parh etýär, ýöne ölmeli ýa nabtada, emma o tak gitseň göreňde kän parh etýär. Gabrystana gitmeklige beter alada etmeli. Gijäň uzak gijeleri bilýäňmi? Ajap wagt baýna Kuran öwrenmeklige. Halal haram öwrenmeklige wagt goýmaly şu zatlara. O şu zatlar bolmaýar. Men iki zat bilen bolýar. Şu towfygy ilahi bara bire dua etmeli. Ýa Allah maňa asan et diýip, bir de hudaýlykly adamlar bilen gezmeli. Telek adam bilen göwrän çekmeli, hudaýlykly adam bilen gezmeli. Ikiden de üç zat edeli o da dua etmeli, günäden gaçmaklyga, taat etmeklige, gawy adamlar bilen gezmeli. Telek adam bilen göwrämizi çekmeli. Şu üç zat inşallah bizi uzak äkider inşallah. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.